Murat mehman tomoşaçylar ne görüşüňiz ýaly ikinji tapgyrmydam jemledi gyýlar topary ýeňiji bolly bir bolýar häzirlikçe hemem inni hemme zat üçünji tapgyra galy üçünji tapgyrda kimiň ýeňişi kazanjagy belli bolýar. Elbette. Mehman tomoşaçylar şu wagt hasap bir. Inni üçünji tapgyrda haýsy ýeňiji bolsa sowatlary şol alyp gidýär. Gepleşimiň üçünji tapgyryna başlaýar. Ýaşlyk teleýiminden daşlaşma. Ine üçünji tapgyrmyza da gelip ýetdik. Häzir hene-de üçünji tapgyrda da her tapardan biriňiz ýanymda gelýäňiz, gözüňizde daňýat, öňüňizde de Dogry. Onu oglanlardan kim saýlaýar, gyzlardan kim saýlaýar? Şu wagt jemleji tapgyrymyz haýsyňyz ýeňiji bolsaňyz şolar baýrak alýanlar. Şoň üçin ýüreklerini grup edip urup duranlar ýigitler has tijenýär. Ýene beýmirat ýan gaýtşmaly bir näçe zatlar goýýas edip-de, şoň üçin şolary goýýas, bular bolsa görmeller, şoň üçin bular daşyna saklaly, zatlar taýin edeli, bir-birinden getireli bäri. Bolly, onda her topardan ikiňiz çykarýas, siz daşyna gidýäňiz men bilen. Ýörüň. Mehman tomoşaçylar lezzetli tamdyratly kafeýetinde ýazga geçip duran şowkunly bähleşýärdi gepleşimiziň üçünji tapgyr bilen dowam edýär. Ine beýmirat Rahim almana gitdi. Gelip bilersiňiz, gözden Rahim görenokdamy? Barladyňmy? Barladyk. Onda näme mehman tomoşaçylar bir minut wagtymyz gitdi. Näçe tanrady bilmek başarýa görelim. Näme şol Rahim? Yumurta. Ýene iki tane var. Indi şoň ikisini eliňe alýaňda haýsy gaýnan, haýsy çyk bilmeli. Haýsy bir şey? Şu bir şey. Billi. Dowam edýär. Evet, git dowam edýär. Näme datşal Rahim? İlk görmemelersiň, zat görmelersiň. Dişlek gör bolmaly. Bilmeden dişlek gör gönü. Çalk bol wagt gidip otyr Rahim. Sarımsak. Bolly. Indiki? Gel. Şonamy? Bol ýene 10 sekund, 20 sekundyň aly. Şugunur. Aha, bildim. Bu näme? Näme datşal? Hemen. Aha. Niye tudun ama? Yer tutdana? Yok, bilmedim. Yeni bağırla. 10 sekundun aly. Dur. Kädi. Belli. Indi şunu bilmeli. Şunu bilýär. İlk gör. İyi. Mayonez. Mayonez, berekellah. Berekellah, billi. Bir minutyň dowamında. 2 sekundda billi. Tamam. Hemmesini bildim. Gutlaýar. Bu tapgyrda häzirlikçe oglanlar öňde, indi gyzlar getireli. Mehman tomoşaçylar. Üçünji tapgyryna başladyk. Elbette inni çınar, öz toparnak Leyla'ny alyp gelýär, gözler daň, hiç zat görenok. Yumurta. İki tane var, eliňe alýaňda haýsy çyk, haýsy gaýnan bilmeli. Şu gaýnak segizgin. Bu soğuk. Awa. Bu soğuk. Sen şowur näme gyzgynlar? Şu gaýnan. Şu gaýnan diýdi. Bilmesen iýip görýän, dişlek görýän, iskak görýän. Sarımsak. Geldi, berekellah bildim. Wagt gidip otyr. Näme dat? Zat. İlyan zat. Hawa. Näme dat? Dişlek gör. Zat. Şunur. Korkma, dişlänok. Wagtyna O zat. 6 sekund. Kädi. Berekellah bildim. Bolly. Wagt bolly ýa-ni. Ay bilemok muna. Bilemokmy? Bilemok. Beýmirat ne görüşüň ýaly üçünji tapgyrda haýsy taparyň ýeňijidigi belli bolly. Gyýnan takta gyzlar ýeňilli. Doktor düşmeler inlik gepleşimde hökman çağırıp bilýär. Mehman tomoşaçylar elbette şowkuny beýatlaşat gepleşimde ha şowkuny fırsatlara tomoşa edilmegi ümid edýär. Onda näme beýmirat mehman tomoşaçylar bugünkü şowkuny beýatlaşat gepleşimiziň ilkinji tanyna oglanlar tapar ýeňiji bolly, gyzlar gyýnan takta ýeňilliňiz. Doktor düşmeler gyzlar. Oglanlar onda sizi ýeňişiňiz bilen tüýfürüňizden gutlaýar. Tutmasaňyň maksadyny aýtdy. Ýaşly guramatyna ýürýär. Sowgatlar oglanlara gowşurýar. Oglanlara gowşurýar.
Tamaşaçylar beýmirat gepleşimiz şol ajaýyp fursatda jemläli dogry dämi? Gepleşimizin ahyryna ýene bir ýola siziň terbiýeliňize berk jan saglygyny, maşgala awadançylygyny, ojaklaryňyzda çağa gülküleriniň belent ýaňlanyp durmagyny süýsüregimizden arzu edýär. Bileşler ýaly mümkinçilikler beretler. Ahman arkada ahman ferdarmyzy. Köp tawatly gaýda. Koy ahman arkada ferdarmyzy. Jany tawatly tutýar. Bileşler romanny ýollarda rowaza. Onuň hem mehriban tamaşaçylar ýaşlyk teleýiliminde şowkunly bäsleşýärdi gepleşimiziň indiki tanlaryna dowuşýança hoş sağ olun. Merhaba eyleşler, evi vatandaşlar. TV Market'te biz bugün size yılın ähli pasy üçin niýetlendilen benzin, dizel hereketleri üçin paýtagtymyzda ýerleşýän Gelşege Mirat Husus karhanasyny öndürýän önüm bolun Jmoil harit nişanly ýarym sintetiki şalygy ýagyny ödürleýär. Eýsem näme üçin biz bu şalygy ýagyny saýlap almady? Sebebi ýokary hili sintetiki mineral başlangyç ýaryny taýyarlanan taýýarlanan bakatym amatly. Şeýlede ýalňyjyň tyşytlygyny, hereketlendiriciniň detallarynyň könülmegini, ýüzündäki gatlaklaryň döremegine garşy bir goruk üpşün edilýär. Ondan başga-da öndürüş tarapyndan ýağın hil kepilendirilen. Has soğusu avtologlaryň hereketlendiriciniň ömürni doldur. Mehriban eyleşler, iň esasy bolsa, häzir şu pursat oturan ýeriňizden 05 87 gyýyska bilgisini Jmoil diýip ýazyp, targyt edip bilersiňiz. Şeýlede Atlaşaylar dükkanından satın art bilersiniz.
Bar yere güýzüň goýazylygy siňipdir. Tebigat ajaýyp bir görke giripdir. Bar yerden güýzüň tagamyny, ýsyny düýp başlaýar. Güýz günleri ýagşylyň nury ýaly bolup tylla şöklesin saçypdyr. Şonu kalbyňda da ýagşylyk etmäge, bu dünýä ýagşylyk nuruny çaýmaga çäksiz isleg artýar. Adamlara tutuş canlı canlara ýagşylyk edesiň. Ýagşylykdan özüňe täze bir dünýäni döredesiň gelýär. Şol ajaýyp dünýäniň üstünde bolsa ganat ýaýyp uçasyň gelýär. Her bir kalba hemmelere ýagşylyk isleýänligiň arada habar ýetiresiň gelýär. Bu ajaýyp dünýäniň ýagşylyk nuruna ýuwulmagyny tutuş durkun bilen isleýän. Bir yerde gıykıwlaşan durnalaň sesi mawa asmany dilýär. Al sehralara ümsümlik aralaşypdyr. Alma baglaryna gyýzaňak almalaň bal goýulaşypdyr. Durnalaň sesi kalbyňa bir hili gussamy, buýsançmy, ýatlamalan galpylysymy bir täsin duýgular salýar. Güýt patlynyň ajaýyp bedegleriniň diýrem turnalar, toýunup gurap, towuk howa başlananlar, ýyly ýurtlara göçüp gitýän durnalarymyz etilpidiň arzularymyzy gusal etmäge asmana alyp barýan ýaly kerwen gurap, her birimiziň ýüregimizi gozgap uçup gidýärler. Her bir gülüň ýesiniň deň bolmaýşy ýaly. Hasyrlar hem özleriniň gözelligi bilen biri-birinden tapawutlanýar. Şeýle bir ýüregiňi joşdurýar, kalbyňy ganatlandyrýar. Güýdüň şeýle ajaýyplygy, döretçilik işgärlerini hasam joşdurýar. Aýdymçylar aýdym aýdýar, sazanna saz döredýär. Şahyrlar güýdüň owadanlygyny, güýdüň sary ýapraklarynyň asmandan ýere gaýyp gaçyşyny öz şygyrlarynyň üstü bilen beýan edýärler. Taşmy burşanly hiňa
öncüsü men seni yatlayan güller içinde yadında mı bana kuncuda kanım başımızdan geçen yıllar içinde duydum beni saralan yapraklar duşuptun sen bana bağlar içinde kara gözlüm sözleşip de bakanda böyle pıntık yaran bağlar içinde duydum beni saralan yapraklar duşuptun sen bana bağlar içinde kara gözlüm sözleşip de bakanda böyle pıntık yaran bağlar içinde Güýz sadalyk, güýz agraslyk, güýz anam. Umytly geljegiň badalgasydyr. Güýz sowallaň döremegi gursakda hem şahir kalbynyň adalgasydyr. Oturyan akar suwun başına yüzýän aşk kölüni gular içinde ıkbalım beren soň bagtym küregin bu göwnüm integem gyzlar içinde duydum beni saralan yapraklar duşuptun sen bana bağlar içinde kara gözlüm sözleşip de bakanda böyle pıntık yaran bağlar içinde duydum beni saralan yapraklar duşuptun sen bana bağlar içinde kara gözlüm sözleşip de bakanda böyle pıntık yaran bağlar içinde Güýzüň güni, saralanna yapraklar, duşupdyň sen maňa baglar içinde. Kara gözlüm, sözleşip de bakanda, göýe pıntyk ýaran baglar içinde. duydum beni duydum beni saralan yapraklar duşupdun sen bana bağlar içinde kara gözlüm sözleşip de bakanda böyle pıntık yaran bağlar içinde böyle pıntık yaran bağlar içinde Güýz gözellik bilen ilhamyň, baklyk bilen pek duýgularyň, süýgü bilen aýralygyň, geçen ömür baradaky ökünç bilen ýaşaýşa süýgüň diýdarlaşýan döwri. Güýz diýende ilki bilen sary yapraklar, saralan yapraklar gözüňe gelýär. Güýz pasly we dürli renkleriň bir ruha yerleşen paslydyr. Dürüdüjülük insanlaryna gaty bir ýakymly pasl. Sebäbi şu paslyň tebigatyny görende, şu paslyň topraga saralyp dökülüp gaçan sary yapraklaryny görende insan hemişe duyga gaplanýar. Aýratynam gaýgyly, gussaly duýgular insan gaplap alýar. ömür çäkli sen dünýäni geňleme menzillerde mehremide qarady özgelerim aydan
Daşlaşıp yaşama kıyneken dünya Duygulam seninki sen beni dünya Daşlaşıp yaşama kıyneken dünya Kıyneken dünya Güýz köp şahirlara ilham beren döwür. Güýz söýgüýiň, ışk hesretiniň, ruhu hasratyň, tebigatyň bakylygyna düşünmegiň döwri. Güýz millionlarça aýdymlaň döreýän döwri. Şeýle döwür hemem ömür bilen bagly döredijlik adamlarynyň hemem güýzi söýýän Andan bir näçesiniň ýürek arzuwlaryny, ajaýyp mukamlara singen owazlaryny gepleşigimizde siz bilen paýlaşýar. Tary güýde bir ýöne ýerden surat kesdiýmeýär. Tebäri güýde tebigatyň alýan renkleri has enaý bolýar. Çala taralan ýapraklar, goýy gyzyl, gyzygyl, sarymtyl, goňur ýapraklar. Şol ýapraklaryň dökülen ýerlerine göremek, aýaňa sagyna sığırdılı setler çıkaryan yapraklaryň renki, bağlaryň donundan aýrylyp gamgyn halla oturmagy meňde soluk ýaly görünse-de renkleriň tatlaşygyny, renkleriň köp türliligini, güýdüň bir baýlygyny, güýdüň gudratyny görkezýär.
çünkü güýz enedey dogrup ýene inniki ýaz üçin işläp aranok. Ha gör asmanyna bulutlar göçýär. Pikrem bulutday geçýär her ýana. Ýyllarym gylyçday çar ýana geçýär. Ýyllarymday pikir goýsaň Şemal bilen tan soýnaýar säherlerde durna sahyp cemal bilen Güýdüm mesary meni ziyary ýalkynda çaraltym Dolu ömrüm Baýlygy, sahylyk bilen, sen bilen bagtlydyr. Bu ene mekan. Kızlara sepeläp, sowatdyň durnagyz durusulary, injirin, enarym, da gaýnap bekşen. Arslan ýürek, är bilekli güýçsiň sen. Senden baş
Yar teri peyzajına talar menin kesbini gutsatın paylaşıp bu emegerin çekip yörül. Kaç begin gutal etyen tana gitmege. Günler sizce saatler yalı aylar Götür asmanın dengine Güydüm sarı beni Dinze yaralı Aydın benim dolu Sizin üçün sowgatly SMS bätleşigi. Eger taýýar bolsaňyz, geliň başlalyň. Düýäň çagasy näme diýilip atlanyrylýar? Kitaby sowgat berler. Hormatly watandaşlar, mehriban enatalar, ediz balalar. Türkmen halkymyzyň milli lideri Gahrman Arkadamyň arkadalyk belent ýanglansyn. Mehribanlar, indi şeýle ýaşardy niýetler size ýollap, ýaşlyk teleradio ýaýlymynyň Agdyber döredüzlük topar tarapyndan taýýarlanýan mehriban enatalar, kitap biziň durmuşymyzda hiç wagt egzilmeýän gymmatlykdyr. Muň üçin bolsa biz kitaby çağalamyzda okamak elini nähili döretmeli, ne derejede bolmaly? Kitabyň peýdasy barada çağalamyzda nähili görelli bolmaly? Mehriban enatalar, gelin ýene-de bu barada çağa psikolog mollumyz Babahan Berdiýewiň bu barada berdi görümlerini dinläýin. Çağa bu kitap bolan oňyn garaýşy
çağa gowy garaýsyny döretmek üçin ýaşlykdan başlap çağalara şu kitabı okap bermek tejribesi var. Çağa öýde kitap okap bilen o. Ýöne ullaryň eline kitap alyp şu kitapdan dürli ertekleri aýdyp bermegi, şu kitapdan dürli ýagdaýlary, hekaýelary, ertekleri aýdyp bermegi çağa ünsüni çekýär. Soň çağa şonu okap bermegi isleýär. Ullaryň şonu okap bermegini isleýär. Bu ýagdaýym ullar bilen çağanyň arasyny gowlandyrýar, ýakynlaşdyrýar. Kitap okumak bir çağalar bilejilik ukyplarynyň ösmegine getirýär. İkinciden çağda ýa-ni ullar bilen gatnaşyny emele getirýär. Üçüncü dönem esasy biziň isleýän zadymyz çağanyň kitaby bolan söýgüdini emele getirýär. Çağalarymyza kitabı söýdirmegiň ilkinji ädimi oňa bu babatda görelli bolmakdyr. Eger enatanyň özü okuman çağasyny oku diýse, bu çağa hiç hili täsir etmez. Şoň üçin öýde geçirýän wagtymyzyň bir bölegini maşgala bolup kitap okamaga sarp etmeli. Şeýlelikde kitap okumak çağanyň enlegine gurulur. Çağa dil bitýänçe öz ýagdaýyny aglamak arkaly düşündirýär. Däwetliklerimiziň aglamagy adaty ýagdaý. Bu ýagdaýdan ýaş enatalar başalyp çykmak üçin ören köp pikirlenmeli bolýarlar. Muň üçin ilkinji nowatda näme etmeli? Muň üçin ilkinji nowatda Lukmanyň maslahatyna salgylanmaly. Mehriban enatalar, gelin gepleşýümiziň şu ýerine enäniň we çağanyň saglygyny goraýyş ilmi klinik merkeziniň Lukmany Sülgün Berdiýewanyň maslahatyny dinläliň. Derrew çağanyň ýanyna baryň. Çağany bagryňyza basyň. Çağanyň nämeden beýinçilik bolýandygyny anyklaň. Çağanyň başyny sypalaň. Onu köşeşdirmäne synaşyň. Siziň ünsüňiz çağany rahatlandyrar. Çağany gorkly ýerden uzakda ýatyryň. Çağdan habar tutup duruň. Eger çağa syrkawlandyr ýa-da ony başga bir zat beýinçilik etýändir öýseniz, destini til kömege jaň ediň ýa-da maşgala Lukmanyny çağıryň. Çağa ösüş we ýaş aýratynlygyna garamadan mehriban enatalar, olar dürli häsiýetde bolýarlar. Olaryň dogry we nädogry pikirleri, olaryň dogry we nädogry hereketlerine enatalar nähili garamaly. Edýän hereketlerini üns bilen synlamaly, üns elmidamy üns merkezine saklamaly, şolaryň dogry edýän hereketlerini gollamaly. Erwe edýän hereketlerini bolsa ona şo barada öz pikirini aýtmaly, ona baha bermeli, hemde dogry boluşlary mümkin bolsa görkezmeli. Ular özleri şonu edip görkezse, ha çağı üçin täsirli bolýar. Çağı dinlenme o bolýar. Çağı ular tarapyndan üns berilse o bolýar. Şoň üçin çağlaryň aýdýan zatlaryny dinleň. Olaryň isleglerini anyklaň. Mümkin bolsa şol olaryň isleglerini kanagatlandyrmaly, hemde olaryň isleglerine jogap bermeli. Çağı bilen görleşende onun adyny tutmak çağı üçin ören ýakymly. Şu pursaty unutmaň. Mehriban enatalar, çağı ululardan görelli alýarlar. Çağda ululardan gören zadyny şart kabul etmek ukyby bar. Muň üçin näme etmeli? Esasy terbiýäni özümizden başlamaly. Mehribanlar, gelin ýene-de bu dogrusynda taýýarlanan giňişleýin maglumaty we söhbetleşigi tomaşa edelim. Mektebe çelle döwürde, çağlyk döwrüne çağlaryň ullaryň boluşlaryny göni kabul etmek ukyby bar. Şol ullaryň görellesi çağa uly täsir edýär. Uly adam käwagt pikir edýän däldir. Ýöne çağa şonuň boluşyny görüp özüne şonu düzgün edýär. Özüne kabul edýär. Käwagt bu çağlaryň boluşyny
baha verenmede, bolusuna baha veremede gen görýät. Nirden bu zatlar emeli ilipdir, kime öwredipdir diýip şeýle gen görýän zatlarymız bardy. Ýöne bu zatlar çağı öýde hiç ýerden öwrenen ok. Çağı diňe şol ýatatanam törekdäki adamlardan, törekdäki adamlaryň boluşlaryny özüni sindirmek bilen şol zatlar öwrenýär. Hatta aýdan sözlerim ýöne dören ok. Çağı bir ýerde eşje, onu gaýtalaýar. Eşitmedik zadyny, görmedik hereketlerini, görmedik boluşlaryny çağı gaýtalap bilen ok. Diňe görýän zatlaryny aýdyp bilýär çağı. Şoň üçin ular çağlar bilen şeýle işler geçirenne birinji nowatda özünden başlamaly, özüni terbiýelemeli. Hani hili çağa nädip terbiýelemeli diýende birinji özüni terbiýelemeli diýen pikire gelýär. Hova şertlerinin üýtgemegine garamadan çağalaryňyň bagtly bolmagy belli bir derejede enata bagly. Şoň üçin pursaty netijeli ullanmaga çalışaly. Kämil bilimli, ukyply ýaşlarymyzy, perdentlerimizi ýetişdirmek bugünkü gün diňe bir enatalaryň däl, ýurdumyzyň aladasyndan. Edip ýurdumyzyň ösüşine barha giň dünýä garaşly perdentleriň ýetişmegi üçin edip ata watanymyza, türkmen halkymyzyň milli lideri Gahrman arkadagly Gahrman serdarymyzyň durmuşa geçirýän uly işleri bar. Mehriban çağalar, edip balalar, edip ýurdumyzda siziň üçin edilýän ähli aladalara jogap edip, sagdyn nesil bilimden ýüki ýetip perdentler bolup ýetişmegiňizi tüýsüregimizden arzu edýär. Mehribanlar, ine şeýle ýaşy arzuw niýetler bilen ýörekde siziň üçin taýýarlan maşgaly mekdep atly gepleşigimiziň bugünkü sanyny geçirip gutarýar. Gepleşigimiziň inňi sanlaryny görüşýänçe sag salamat boluň. Biri bilen gawatlaşaňyzda salam bermegi unutmaň. Gerek ýerine ötünç soramagy başlaryň. Biriniň ýanyndan gaýdaňyzda hürkman sawollik gaýdym. Madama güler ýüzlü boluň. Birinin kömek soraňyzda haýyş edýän diýmegi başaryň. Öz zatlaňyzy dostlaryňyz bilen paýlaşmagy öwreniň. Tebigatymyzy gorap saklaly. Biri gurlap durka sözüni bölmäň. Naharyp durkaňyz gürlemäň. Bir ýere gireňizde kapyny kakyp girin. Goňşularyňyz bilen gowgatnaşyň. Olary birahat etmäň. Özümizden ullara hormat goýmaly. Özümizden kiçileri söýmeli.